Qo'yering sol. So'ng tushunaldim, nima uchun aykan saqran almading deyangiz. Usmani. Yo'q. Bular ismidi Yo'q, o'raydi. nima deyarlar? Saqran. Kaperayndir. Sahra bilen Batır'ın toyu kaçan qovut edilir. Araşeni bezdir Estağfurullah. Xudoyim. Abi yonu bular düzmene de öktü. Türkler yürüyse senarist gözleye, aktmeli şular diye. Bolle yan qurşa gelelin. 20 yıl ver tanıyan bolsan aykan nima uchun almading deyarlar. Menem başdan soň bilen örtüyjim ýalyk görýän ýa saqran nima üçin alman beýagulalyň deyarlar. Yoq, Batıra barmarna, ay. Men almaýanam siz. Jigim ýaly o bar. Biz barmaýanam, ay. Stayda qızılgan bolup tökesinden çıkıp gitýän näme diýdi? Bular alçak gellidi bilen barçak gellidi.